Bagta barýan ýollarda. Mähriban ildeşler! Baýramçylyk güni her kim ýyldyzlary gepleşigine çagyrýar. Olar bilen söhbetdeşlik edýärler, aýdym aýdýarlar. Garaz, baýramçylygy hasam gyzykdyrmak üçin jan edýärler. Biz bolsa bu gün ýyldyzlaň birinem studiýamyza çagyrmadyk. Sebäbi biz özümiz olaň ýanyna baryp, ýyldyzlaň durmuşyny size görkezjek bolýas. Biler bolsaňyz olaň durmuşynda gyzykly wakalar gaty köp bolýar. Bizem size şeýle wakalary görkezmekçi. Bu wakadaky gahrymanlaň hemmesi ýyldyz. Onsoň bary ýyldyz bolansoň, olar özleriniň ýyldyzdygynam ýatdan çykarypdyrlar. Sizem ýatlatmaň, şeýtsek gyzykly bolar. Sizi birinji tanyşdyrjak ýyldyzymyz asyl ýyldyzam däl, ullakan bir Gün. Ol Ozbeje. Ine ol uly bir maşgalany öz mährine çoýup ýör. Aman janam geljek diýip gelen akşogluma. Garaňky düşmäkä geläýmel-ä geljek bolsa. Süpür o tümi gowja süpür bul. O ýokarky aýnalaňy süpürşiň ýaly ýöne çyr-çyrşak edip goýaýma. Wiý, ýogsa-da, agyz eşikleňi ýygnadyňmy o kirleňi? Hä, bolupdyr. Haçan görseň aýtdyryp etdirýäň işi. Şu garaňky düşmäkä ýygnagyn şo zatlary, garaňka galmasyn. Şu aýdylyp edilýän işden iş bolmaz. O neme gazlaňa iým berdiňmi gazlaňa? A bermen-ä iými agyz aç ýatyrjakmy olary? Bar garaňky düşmäkä iým ber, soň gelip edersiň. Şu gelinlerem-ä. Ozbeje maşgalasyny gatyrak çoýýa öýdýän. Edil hemme kişini ýakyp gelýä. Garaz, dek oturdanok-da. Ine-de oň uly ogly Amanmyrat. Hemem oň gelni Eneş. Bular ýaly agzybir maşgalany tapmak Kyn bolaýmasa. Demledim çaý demledim. Gök çaý gök çaý. Nemele. Deminem aldy. Narpyzam atdym arkaýyn içiber. Alýan-da, alýan. Şu gün bir sen iňirdemän çaýyňy bir içsene. Garaz, bulary gürletjek bolsaň, köp kösenmeli. Şoň üçin, olara deregem özümiz gürläp, sizi Ozzejäň ikinji ogly Begmyrat bilen tanyşdyrýan. Ine ol. Doglan günüň-le ezizim. Waý sag bol, ýadyňdan çykmandyr-a. Geliň indi ýene bir maşgala bilen tanyş bolalyň. Bu maşgala filmimizde iň baý maşgalalaň biri. Beýle diýsem, olaň haýsy otagyna girsek, altyn-kümüş hazyna tapyp bolarka diýäýmäň. Bu maşgalaň baýlygam, hazynasam olaň gyzlary. Bu baýlygyň eýesi bolsa Aşyr däde bilen onuň gelni Gözel eje. Öz baýlygyna olaň hersi bir hili garaýar. Wah, şunça gyzlaň içinde bir oglum bolan bolsady. Maşgalamyzda diňe gyz-da. O nähili diňe gyz? Men näme? Men erkek kişi-ow. Onsoňam şunça gyzyň baryna guwan sen. Indi men ýaly. Ýagşam bir guwanýan ekeniň. Onda näme gyzlaň ady biriniň ady Doýduk, biriniň ady Besdir. Aý, baýlygyňam çeni ýagşy, çaky ýagşy, besdir-dä indi. Gyzam. gowy-la welin, Çynar ýaly oglum bolsa. Menem saýlap, seçip, oňa gelin tapsam, toý tutsam. Ogluň bolan bolsa, gyz saýlamagy saňa ýetirmezdi. Özi saýlardam, özi seçerdem. Wiý, a sen näbilýäň? A birden, Eje, meň saýlanyňa öýlenjek diýse näme etjek? Diýmezdi şola, Oglum maňa meňzärdi. Ine men, sen saýlamda. Özüm saýladym, özüm seçdim. Ejeme ynanmadym-a. Ilki men saýladym-a seni. Waý. Näme gülýäň? Kim kimi saýlandy belli-le. Näme diýjek bolýaň? Näme diýdiň? Aý, ýok-la. Saýlan gyzyny alaryn-la. Sen bar-a sen. Şu bitmedik ýowşanyň düýbündäki dogmadyk towşan gürrüňini edip bar-a, kellämi agyrtma sen, bolýamy? Indi meň oglum towşan boldumy? Ýowşanam-a däl şol. Sen maňa gep nokatlama. Sen gyzlaň badyny bilenmi? Sen gyzlaň ýok bolsa, sen özüň ýeke özüň öýüň ähli işini uzak gün selpäp-selpäp edip, ahyram gije uklap galardyň, surnugyp. Begenýänler, begenemoklar. Wah, meniň oglum bolan bolsa. Siz şu wagt filmiň bar gahrymanlary bilen tanyşaýdyk öýdýän diýip begenişip oturansyňyz. Sizi hasam begendireýinmi? Häzir men sizi ýene bir maşgala bilen tanyş edýän. Bu maşgala beýlekiler ýaly şäherde däl-de, obada ýaşaýar. Maşgalaň başy bolsa Welmyrat aga. Wiý, a, hany Welmyrat aga? Hä, bu wagt Welmyrat aga işdedir-ä. Ynha, oň ýerine Narjan gelneje. Narjan eje haçan görseň öý işleri bilen başagaýdyr. Bu maşgalaň daýanjy ogullary. Tüýs daýanybermeli ogullar-da. Nazarym çaknyşyp büdürän gözi Nazarym çaknyşyp büdürän gözi Ýetdi sabrym ýigrime ýaşyma çenli Nazarym çaknyşyp büdürän gözi Ýetdi sabrym ýigrime ýaşyma çenli Peýmanlary iýmeýän Ýigrimi ýaşyma çenli Gyzlaryň näzi, söýgi owazy Gyzlaryň näzi, söýgi owazy. Hop berekella inim işläber. Abi şu tarladan ahmedi süpürip ber ow. Aýar edersiň özüň. Ýöne. Berekella. Abi her sapar bara şu goýunlary Ahmet beräýsin ow iýme. Mallar seni gowy görýär-dä inim. Bol bol. Gyzlaryň näzi, söýgi owazy Gyzlaryň näzi, söýgi owazy Ahmet! Maşyn bar-a, ýalpyldap ýursaňam kakam saňa açar berenok. Arkaýyn bolaýyn. Nätdiň-ä? Ýadyňa düşýämi Gurbanlykda kakamyň maşyny üç bolup ýuwduk. Aýlananda bolsa ýekeje özüm aýlandym. Inilerim, siziň maşyn münesiňiz gelýärmi? Geliňem bärik bir gowy maslahat bar. Gel. Eý senem şu haçan görseň gäwşäp börsüň aý. Gel-ä çaltrak. Ahmet sen gel-ow çaltrak. Hä? Maşyn ýagyla. Inim, sen nesip bolsa öz maşynjyňy özüň ýuwup, limonlyňy bazara öz maşynjyňda alyp gitmeli boljak öýdýän. Dogrudyr. Otur. Sen näme aljak diýdiň? Jip. Jip. Sen dur. Seňem jip alasyň gelse ahyr jibiňi münäýjek öýdýän, inim. Aýtdy. Indi diňläň. 50 gepden belli gep. Aha. Gönje oturyň. Häzir kakam geler. Sen-ä diýýäň, maşyn alyp bermeseň, kaka men-ä limonlygyňa seretjek däl, özüň seredäý diýýäň. Sen goýnuňam, düýäňem, sygryňam ejem seretsin diýýäň. Boldy, boldy. Men bugdaýlarymyzy Babadaýhan ýetişdirsin diýýän. Eger şu meň diýenimi diýmeseňiz, gaty görmäň. Güler ýaly zat aýtdymmy ýa men size şu wagt? Ýok, ýok. A sen ilki diý kakama. Se kakam saňa käýýämi, käýenokmy göreli. Käýemese, bizem goşuşaýarys. Heý, gowy tutduň 45-i. Aý, nätdiň-a? Diýseg-ä üçimiz bile diýeris. Bolmasa-da pyýadajyk ýöräbereris-dä. Oglanlar entek pikirlenişip, dawalaşyp, maslahat biçýänçäler, göreliň, Ozzejäň körpejesi Mykgy näme işleýärkä? Doýduk salam. Salam. Goşuň göterseňmi? Ýok, sag bol. Sag bol, goşum agyr däl diýdiňmi ýa sag bol, hoş gal diýdiňmi? Sag bol, hoş gal, sag-aman bar, ýoluň ak bolsun diýdigim. Neme-dä? Sag-aman giderdim welin, menem şo taraba barýan-da. Şu bir gezekde aýdamda düşünmeýän adamlar hiç halamok-da. Eý, mundan gelip çykdy-ow. Onda sen nähili oglanlar, wiý, nähili ol adamlary halaýaň? Menmi? Hawa. Men sypaýy, medeniýetli. Ýörüň onda men sizi öýüňize çenli ugradaýyn. Alçak, degişgen bolsa. Onda kino teatrlara gideris, hä? Özem haýwanlary gowy görse. Ýüzugra haýwanat dagyna degip geçeris-ä, gaplaňlary ýolbars göreris, ördek, gazlary synlarys. Özem ýigit diýeniň durmuşda özüne gerek zady bilse-de. Wah, şo ördekleri gowrup hezil edäýseň-dä. Onsoňam oýunçyl degişgen bolsun. Men oýun etdim-dä, degişen boldum-a seň bilen. Onsoňam men dogruçyl ýigitleri gowy görýän. Dogrymy aýtsam oýun edemok men, oýun edemok, dogrymy aýtdym men. Çynymy aýdýan, ýürejigimi aýdýan doýduk, dogrymy aýdýan. Onsoňam ýigit diýeniň agras, öz gadyryny özi gaçyrmaýan bolsa, men şon ýaly ýigitleri gowy görýän. Agras? Şeýlemi? Hoş gal, doýduk. Men agras. Hoş gal, hoş gal. Wiý, bu çagaň başyny çaşyraýdym öýdýän. Garaz, diňe Mykgyň däl, biziňem başymyz çaşdy. Doýduk onça häsiýeti bir özünde jemlän ýigide duşýança, biziň filmimiz gutaraýmasa. Hä, gowsy göreliň, Ozzeje näme işläp ýörkä? Biz ýaňy ony Güne deňedik welin, şu wagt-a ol süýnen ýyldyz ýaly bolup, şo-ol gelniniň yzyna düşüp ýör. Me, ynha iki kerçge. Ine birem sogan. Şulardan artyk ataýmagyn. Naharyň duzunam haçan görseň az atýaň. Duzsuz nahar bolýar. A gyz, indem munyň duzy köp bolupdyr-a. A gyz, o çäýnegi beý düňkülledip goýma. Eýsem syrçasy gopardy-a. Waý, a gyz! Suwunam-a köp guýupsyň-a, munça çaýy kim içjek? Demläňde bir ýuwan demläýme öňkiň ýaly ol gorkanyň ýüzi ýaly edip. Çaýdaňam atmansyň, gowjakgyn çaýyny. Garaz, hemme kişem. Ahyrsoňy şol bir zatdan ýadaýar. Ynha sizem eýýäm menden ýadap başlansyňyz, men düşünýän. Gozgeje-de sesini çykarman, jogap gaýtarman, içini ýakýan gelnine igesini sürtüp ýadarmyka ýa gelni ondan ýadarmyka? Dogrymy aýtsam, şuna menem bilemok. Siz filmi ahyryna çenli tomaşa ediň, şonda görersiňiz. Indem men sizi ýadatmakam gideýin. Gözel! Gözel! Ha näme? Näme aşa? Kim saz çalýar? Waý, gyzymyz Bessirjan. Hä, Bessirjanmy? Hawa. Men saňa näler aýdýan, how, men ýatyrkam hiç kim saz çalmasyn. Çagalar aýtma sen kakaňyz ýadap geldi, süýji ukuda ýatyr, ýuwaşrak boluň diýip bolanokmy şolara? A saz öwrenýär-ä, öwrensin. Saz öwrenmesin, men ýatyrkam saz öwrenmesin. Men ýatýan, baryňyz ýatýaňyz. Men turýan, baryňyz turýaňyz. Düşnükli näme şu? Men ýatýan, hemmäňiz ýatýaňyz. Men turýan, hemmäňiz turýaňyz. Bar goý diý sesini. Goý diý. Kim getirdi şuny? Getir diýip haýyş eden adam barmy şuny? Aşyrjan, içäýsene. Ýok, kim seň gulagyňa eşidilmeýär, biri aýtdymy Aşyra bar suw eltip ber diýip aýtdylarmy? Ýa içmeseň gitmeýär. Bolýa, getir. Baryny gyzyňa goý diý. Goý, gyzym Besdirje. Maňa ýatygy ýok şuň. Gözel! Gözel! Näme aşyr? Eşidýäňmi? Hawa, klarnet. Klarnet? Baýram. Kim? Baýram. Hakberdiň ogly. Berekella, Hakberdiň ogly Baýram. Hawa. Gowy çalýar. Gowy çalýar. Hawa. Şeýle gowy çalýar, juda gowy çalýar. Ýöne men ýatyryn-a. Çalmaly däl-dä şol. Git-de aýt. Goý diý klarnetini. O seň çagaň ýa aýalyň däl. Aýtjakamy? Aýtjak ýa. Sen men näme? Goý. Aýalyň. Aha. Kim? Waý, Aşyr, aklyň gitdi ýaňy. Aýalyň. Aýalyň. Git-de goý diýäýdim şoňa. Klarneti goý, Aşyr ýatyr süýji ukuda, ýadap gelipdir diý. Boldy, başga üýtgeşik zat ýok. Bar diý. Bar diý diýýän. Aýdaýaryn. Siltenjireme özüňi. Salam aleyküm. Bayramjan, oglum hiç ýagşy. Bayramjan. Aşyr dädem uklap bilemok göjek. Goý bolsun edäý indi. Menem seň çalşyňy gowy görýän ýöne. Wah ertir çykyşym barda şoňa taýýarlanyp otyryn. Wah düşünýän balam. Ertir irräk turaý. Aý borda ondan. Aşyr däde ýatan bolsa onda. Bor çagam taňryýalkasyn. Bolýar. Uff şu Aşyr däde-de körpeler gutarýan bol ýataýam ýaňy bir sagat dokuz bolda. Ertire taýýarlyk göräýjekdim. Nähili gije boldy? Nähili boldy? Aýagyňa bir ýok, üstesine-de bir topar. Ha. Bilmändir. Ýuwaş! Ýuwaş ol! Ýuwaş! Gözel! Gözel! Aşyr, ýene näme? Ýene, ýene kim şu? Kim şu dugu-dugu-dugu-dugu edýän kim? Waý, hak berdiň özi. Ýaňy ogul çal, indi hak berdiň özi çalýaňmy? Waý, Aşyr, men näme edeýin? Ýuwaş bol diýsene! Aşyr, şona diýibiljekkä. Diýjekkämi? Ýok. Diýip biljekkä? Sen men näme? Aşyr, aýalyň. Aha, ýene etjekkä-dä? Edemok. Onda men özüm gideýin. Häzir özüm gidip şoňa hak berdi bolsun, beýleki bolsun gidäýekdäm häzir. Ine sililip gaýdar. Waý Aşyr! Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Azlar. Gowmy ýagdaýlar? Ýagşy, salowmaleýkim. Tüweleme şeýle sungatyňa hormat goýýan-da men. Geçiň, Şu geçiň. on barmagyňdan şeýle şeýle bir gowy sazlaram çykýar, men gowy görýän, hormatyňa sylaýan, hormat goýýan Hakberdi jan. Aý, sag Sag bol. bol, Taňryýalkasyn. Aman-da şeýle Hawa, zatlar. tüweleme. Hezil Çalyp edip beräýdä durýan. oglana. Ýo, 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 çalma göreyim. Men ýatybilemok häzir, gije-de, ýatybilemok. Ýatyň-da arkaýyn, näme, ýatyberiň. O nähili ýatyberiň? Ine, şunça depäňden sen deprek gaharda ýatarmyň Hakberdi jan, özüň ýat-da, ýatarmyň sen? Bulam-a dogry-aý olardan. Indi azajyk ýuwaşrak bolsaň, menem bir arkaýyn ýatsam. Bor, bor Aziz bor, arkaýyn bol, ýuwaşrak bolarys, arkaýyn bol, arkaýyn nime ediň, sag-aman ýatyp duruň. Bor, bor. Oglana gaýrat edin. Bor, bor. Bolýar. Sag boluň. Ýaňyja galan ýeri bar, şol derrew düzediň. Hakberdi jan, edil şu wagt şu gürleşdik-ä seň bilen. Düşünişdik-ä. Men ýatasym gelýär diýdim, ýatjak häzir gije diýdim-ä, Hakberdi jan. Aý, bir birazajyk ýeri galdy-da, şony nemedäýjek bolduk-da, onda. Sen düşün, otur. Ine. Aşyr, bagyşla. Ýassyk. Gat, bagyşla. Ýatybilemok, ynha ýassyk diýen. Ynha-da meň ýassygym. Ýat. Ýa bolmasa aşak gidip ýatyp göräýeli bulary çalyp. Aşakda ýatmak gerekkä, indi görkezeýin. Ýat şuta. Ýat. Ýat inim, ýat. E, menem ýataýyn. Hany bolýa. Çal. Ýatybilýäňmi? Bagyşlaweriň Aşyr, dogrudanam ýatyp bilemok. Ýatybilmeýäňmi? Menem şon ýaly hak berjek. Aşyr, siziň janyňyza berekella. Ýa siziň janyňyza berekella, şunuň içinde otyryn şunuň içinde. Aşyr, siziň janyňyza berekella. Siziň janyňyza berekella, hak berjek. Şeýdip, şuň ýaly goňşyň bolsa çydaýan diýjek bolýan. Gaty çydamly adam ekeniňiz. Men özüm-ä çydabiljek däl-ä. Şoň üçin galanyny işleşip ertir nesip bolsa neme edärin Aşyr däde. Bagyşlaň meni ýeňňe jan, bagyşlaweriň. Sen näme otyrdyň aý bolan ýaly bolup, tur-da ýeriňden. Bagyşlaweriň, indi bu zatlar indi gözüm ýetirdi. Aşyr däde, bagyşlaň, bagyşlaň. Düş öňe düş. Sag-aman ýatyp duruň. Bolýa, bolýa. Bunda gürleşdik dämi? Gürleşdik aga. Gürleşdik. Sag-aman ýatyp duruň. Ertir işde görüşeris. Bolanyny onda galan edip Gürleşdik, gürleşdik ýaňky diý. Gürleşdik. At arkaýyn. Ýo, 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 indi men göz ýetirdim-dä, ýa menem ýatyp gördüm-dä ony. Bolýa, arkaýyn ýatyber indi. Arkaýyn ýatyryn aslynda. Indi oň galan ses çykmaz hiç wagt. Bolanyny näme? Galan edip bolsa ertir işden emeläýeli. Ine. Bolýan eken-ä. Goh ýok, galmagal ýok, aýdym ýok, saz ýok. Ine, ýatyn arkaýyn dynç alyp. Ene, zalym bir dynç alaýyn men. Gelsene tiz oglan sensiz gel Bolmaýar. Gözel! Gözel! Waý, Aşyr gele näme? Eşitýäňmi? Hawa. Hawa. Kimmi? Waý, gelneje. Bilbil ýaly sesi bar, diňle. Häý, goldugyny bilbil ýaly sesi bar. Goýmaýarmy diý. Ýok. Bilýäňmi? Goýmaýar. Waý, waý, Aşyr nire? Maşyna. Maşynda ýatjak. Maşynda ýatjak, maşynda! Maşynda ýatjak! Waý, Aşyr! Waý, Aşyr! Tuwak, eşiklerimi ütüklediňmi? Tuwak, ýa sen ýene ejemiň diýenlerini gaty gördüňmi? Biraz giňräk bolaý-da. Giňäp, giňäp, top ýaly bolup gitdim men. Şul öýde näme etsemem ters. Meň edenim ters. Çaga seredip bilemok men. Bişeren naharym şurruk. Içerik seredip bilemok. Menem-ä hemme zady ejeň diýşi ýalak etjek bolup uzakly gün hars urýan. Şonda-da şo yzyma düşüp kemçiligimi gözläp ýör. Bolýa-la Tuwak. Ejem gowy görse şeýdýär-ä. Onda şul öýde ejem diňe meni gowy görýär. Menden başga gowy görýänem ýok öýdýän. Ýok, seň gülkiň tutýar. Meň agym tutýar. Tuwak, şul öýüň başy ejem. Sen ejemiň göwnüni tapmasaň, şulajalykda saňa kyn bolar. Ejem näme diýse şoň bilen bol. Hä, eýýäm gelniň zeýrenip ýetişdi gerek? Ýok-ow eje, on ýaly däl-laý. Aý, bu gelinlere men beletdirin. Bu gelinleň gulagyny gazap durmasaň şeýle bolýar. Aýdan sözüňem bu gulagyndan-a girýär, mundanam çykyp gidýär haýdap. Eje, sen bir birazrak giňräk bolaý-da. Wah, jan oglum, şu dünýede menden giň adam ýok. Men giň bolup, o pökgä döndüm-ä men dagy. Häý. Giňäp, giňäp, pökgä dönüp gitdiňiz. Siz meni bagyşlaň. Men ýene gelmeli boldum. Biziň gahrymanlarymyzyň durmuşy şeýleräk. Beýle diýsem, siz Ozzeje töweregindäkilere gün bermän ýörendir öýdäýmäň. Ýaňky aýdyşym ýaly, oň özi bir ullakan günä. Ýöne uly maşgalany maşgala etjek bolsaň, igenmelem bolýa, käýinmelem bolýa, gatyrganmalam bolýa. Ýene bir zat, öz maşgalasynyň ykbalyny çözjek döwletli pikirlerem Ozzejaň kellesinde döräp, amala aşyrylýar. Ine ýaňy, biz gahrymanlarymyzyň hersiniň öýünem gördük, ýaşaýşynam, ýöne olar bir ýere üýşende bolýan wakalary dil bilen aýdyp gutarar ýaly däl. Şoň üçinem gowusy. Özüňiz görüň. Ahmet jan, jigim magyza bersene magyz, magyz. Şu salçalar. Aý, tüweleme. Oglum, mag, magyz diýip, ber, ber şolary, ber bulary, men. Aytan, şu gaçanyny, mer, şuny seret, agzyma okla. Otursana bolma jigim bolýaňda, muňa seret. Aý, jigimdir-dä, ho, ber, dogulanyny men. Aýnap bilýäňde, be, aýnap gitsin. Doglan günüm a ejejan bu gün. Balajygym kakaň haçan gelerkä oglum? Häzir işden gelsin onsoň geler. Goý jana bor oglum bor. Otursana mykgyn bizar etdiňler bir palaw diýdiň bir Manty diýdi. Aý tüweleme, tüweleme. Iner bara. Iner bara. Maýa geldim geldim. Maýa geldim. Rahmanjan näme? Gowumy? Uzak ýaşa oglum. Taňry ýalkasyn. Gel gari. Gel bari. Gel. Wah gelin jan, saňa döwdüm. Otur. Gelneje salowmaleýkim. Rahmanjan gowumy oglum saman çokap ýörmüň. Gowumy balam? Oňatmy? Işler oňatmy? Gowumy hemme zadyň gowumy? Hemme zadyň ýeterlikmi? Ýok Hudaýa şükür. Enesi, Myratjanyň ýaşlygy gutly bolsun, ömri uzak bolsun. Şeýdip şu wagt ýaş toýuna geldik, durmuş toýuna daýy. Aýdanyň gelsin balam, aýdanyň gelsin. Essalawmaleýkim. Gowy ýagdaýlaň. Menden ulusy. Menden ulusyndan ulusy. Gowumy? Geçiň han, geçiň otur. Begmyrat jan, ýagdaýlaň gowumy? Ýagşy, gowumy? Ýagdaýlaň gowy bolsa, hany aýt, hany gelin, näme ýek özüň gelniň? Gelin gelýär häzir, gelýär. Ha nirä gitmiş olar? Ejesiniň doglan güni eje häzir gelýär, şu wagtjyk jaňlaşdym. Ejesiniň doglan gününe gidipmişinmi? Hä, a näme Mykgymyňka gelmeli dämi? Ýok, gelýär, gelýär. Bolýar, ýok, gelen bolsa giderin-aý. Otursana, nirä gitýäň, otur. Şuňa-da şu niýet eden ýaly. Be, a şeýle-dä şular. Ejem diýer, atam diýer. A men näme, gaýyn nämişim oň? Seň ejem, meň ejem. Näme men oň ejesinden kemmişimmi? Eje gelýär-ä. Ýo bärik gelip, onsoň aňryk gidäýmeli. Hany Amanmyrat jan oglum bir bir symyllaýda oglum. Hä bor eje bor hazyryn bismillah. Hany oglum. Men ikisinden hem iýiberjekler eje bormy? Iýip al oglum, birde näme iýjek. Jigim jan iýdir jigim jan. Süýşür. Gabar diýmesene-ow. Näme diýeýin? Mykgy diýen ol bar-a, meň ýeňde daman bar, üstüne muňky bar, gataýar, muň ýeňde daman. Ber, ber. Res maşyny tut. Jan myratjan. Aýagyny. Görüpsänem-ä. Men seň şu gün doglan günüňde seni gowy zat bilen begendirjek oglum. Biziň hemmämiz şu gün üýşüp çyk. Üýşüp çyk. Üýş, maşyn alyp bersek bolýardy-da. Giderýär. Otursana oglum. Seni maşynsyz öýde tapyp bolýarmy? Maşyn dagy süräýseň-ä bir jelegaýda durmarsyň sen. Maşyn diýme oglum. A, siz üýşüp berdi, maňa işden rugsat alyp berjek bolýaňyz-a, gürrüň. Ondanam gowy. Ýagşa diýse, işlejek däl-ä bular, eje. Şo ýatjak, ýatjak bular. Eje, şul oglan körpe diýip nädip saklaýaňaý? Biz-ä beýdip nädip saklamadyň-aý? Goýsana, gör. Körpäm däl, körpäm däl. Muny irden turjak bolsagam iş ol. Iş ol, menem zordan turýan. Ýok, goýsana barasyň, soňky döwürde ýalta däl-ä. Ana, bütin öýüň üç sany ot çyra, çyrasyny çalyşdy, çyrasyny. Lampa çalyşdym. O, lampa çalyşdy. Ýasmaly bolsa birinji ýerde şu. Ýok, ýas. Öz doglanymda aýtsana, öz doglanymda lampa çalyşdym. Asyl ýaman ýadaw görünýän diýýän-dä. Eje. Haw. Näme ýöne iýip otyrsyňyz-laý? Ha, näme? Ana hoşaryň yzy ýokmy? Wah. Balajygym, balajygym. Biz seni hemmämiz üýşüp öýerjek bolýas, balam, öýerjek bolýas. Ana. Eje häzir aýdaýmaly-da. Bege begendiňde seret diňe begenip. Begendirdiňmi şo? Hawa. Sen begendirjek diýdiň-ä. Begendirdim däl-ä. Men şo begenemok-a hiç hili. Begenme onda ne? Näme üçin öýleneýin-aý? Aý ýok-da eje, goýaňyz aňa, men-ä öýlenjek däl-ow. Öýlenmän-de görseňem muňa. Näme? Öýlenjek dälim bolmady. Agaň diýdi gutardy. Azatlykda, erkinlikde gezibildiň inim jan. Şol Eje jan, men-ä 20 ýaşymda öýerdim. 25 ýaşda Goýsana how gejem otda şuduň esenem. Aý körpe bolansoň birazjyk gezsin diýdim-dä. Öýlenmeli. Hok how. Hökman öýlen, hökman öýlen. Aý. Eje. Menden ötde adam bar-a öýerjek bolsa. Be, kim barmyş? Ana! Ana sen! Hawa. Ana ýetişdi-ä. Wiý! Ana men ne görmegenim, bilemedim näme. Wah, sen aklyňa döneýin wah. Aklyňa döneýin. Ana. Dogry aýdýaň. Rahman janam bar-a. Hawa. Gül ýaljak ýigit, hä? Gül. Geliň gowusy bar-a. Üýşüpjik şeýde goşa toý edeliň. Aý nätdiňiz-aý? Baryňyz maňa seredip otyrsyňyz-aý. Öýlenjek ýaly. Wiý, maňa seret. Öýlen, öýlenersiň sen, hä, näme öýlenmän? Ene seňkä ýaş çaga. Ýok, öýermez, öýermez, öýermez. Onda seňkä çaga bolýar. Çaga bolmaz gyzym, tüweleme görüp duraý. Ýaş daýza gylyç bol. Boldy gelin, men diýdimmi gutardy. Öýlener şo. Mykgyn jan ýaman gowy tapdyň daşyny. Eh, gowy tapdyň aýma. Zor işleýär kelle. Ene, entek Mykgy o tapan zat üçin baý öküner-ä. Jan zat diýsene-ow Mykgy diýen bolsa. Rahman jan, oglum menem esli ýaşadym. Menem indi toýy göresim gelýär, agtyk söýesim gelýär. Ene jan, ine men seň agtygyň-da. Onda çowluk göresim gelýär. Ýuwlugam göresim gelýär, ýuwluk. Boldy. Ejem aýtdy, boldy. Siz-ä öýlenýäňiz, bizem aýdym aýdýas, tans edýäs, toý bolýar. Siz aýdym aýdyň, tans ediň. Ýöne, neme, ene jan, şol toý sowgadyny meň özüm saýlaýyn-a. Hä? Güller içinde gördüm seni, Bir bakyşda söýdüm seni, Şol ýylgyryşyň, şol gözleriň, Akyl-huşum aldy meniň. Güller içinde gördüm seni, Bir bakyşda söýdüm seni, Şol ýylgyryşyň, şol gözleriň, Akyl-huşum aldy meniň. Şol gözleriň, şol gözleriň, Jadylaýjy seň gözleriň, Şol ýylgyryşyň, şol ýylgyryşyň, Jana derman seň ýylgyryşyň. Şol gözleriň, şol gözleriň, Jadylaýjy seň gözleriň, Şol ýylgyryşyň, şol ýylgyryşyň, Jana derman seň ýylgyryşyň. Gaşyň çytyp garama maňa, Ýylgyrypjyk seredäý maňa, Gara gözli owadan gözel, Ýürejiňi aç sen maňa. Gaşyň çytyp garama maňa, Ýylgyrypjyk. ýylgyryşyň, şol ýylgyryşyň, Jana derman seň ýylgyryşyň. A gyz, bu kim gyz? Haly surat çekdirmäne goýmady. Howala gyz, bar peýzažy bulaşdyrdy. Gyýw, aý oglan! How, maňa diýýäňmi? Hawa, saňa diýýän. Maňa diýdiňizmi, salam gözel gyzlar. Salam, hawa saňa diýýän. Senden başga kim bar? Sen, seň mallaň üstesine eşegiň hem bar. Neme, siz şu goýunlaryňyzy başgarak ýerde bakyp bilmezmisiňiz? Siz diýýäňmi? Goýunlary men ýeke özüm bakýan. Hawa, bolýa, sen şu goýunlaryňy başgarak ýerde bakaý-da. O näme üçin? Siz bäri öz mallaryňyzy sürjek bolýaňyzmy? Waý, toba, biz näme mal bakýana meňzeýäsmi? Waý, dogrudanam şu ikimiz çopana meňzeýän bolmamyz ahmal. Şeýle bolaýmasa? Onda näme üçin men mallarymy kowmaly? Biz şu ýere surat çekmäne geldik. Çekiberiň, men näme size päsgel beremok. Surat çekende owadan bolmaly-la. Ine seret. Sen näme malym owadan däldi. Biz indi şondan şu ýere surat çekmäne geldik. Indi sen şu bäş sany kel toklyň bar zady bulaşdyrmalymy? Agy, bäş sany bar, 225 sany. Onuň bar içinden dört tapyp bilmeýän keli ýok buň içinde. Waý, men indi ýaltanman, şuň toklulary kelmi, kellämi, şony barlamalymy? Aý oglan, Seň goýunlaň päsgel berýä-dä bize surat çekmäne. Aýraý-da. Aý ýok, bolmaýa. O näme üçin? Aý näme üçini, men ondan nädip jip alaýyn men? Waý, bu ikarada jip nirden gelip düşdi-aý? Men mallam gowy baksam, semreýärler, köpelýärler, soň kakam maňa jip alyp berýär. Hä, jip münjek diýsene. Aý oglan, Biz saňa bakma diýemzok, ýöne şu mallaňy başgarak ýerde bakaý-da. Başga ýeriň oty bar-a, bärdäki ýaly gowy däl-le, siziň suratyňyz onçaly gitjek, bu agaçlary çekibermez. Aýbölek, sered-ä! Gök asman, ýaşyl meýdan, otlap ýören goýunlar, goýunlary bakyp ýören ýaşajyk çopan. Birje söz diýmän-eý, geldim ýanyňa. Diňlemäge ot saldyň-eý, şirin janyma. Birje söz diýmän-eý. Aý oglan, Bolsun ne eşegiňe. Senem seň mallaňam suratyny çekjek bolýa. Nätdiň? Hawa, seň eşegiň.